Bugün edil watanymyz owdan bagy osmanlygy, hoşdabetli gülleri baýlygy bilen tapaklanýar. Röwşen geljege tarap ynamly öňe barýan edil ýurdumyzda owalarda, şäherlerde bedek üçin ulanylýan pürle agaçlary, miwele agaçlary we dürli renkli gülleri ösürip ýetişdirmek we ekologiýa howpsuzlygyny üpçün etmekde döwlet ähmiýetli işler amala asyrylýar. Hormatly prezidentimiziň ýurdumyzda bagy osmanlygy öwürmek barada syýasatyndan oğralanyp, vilayetlarda, şäherdir etraplarda, hususy gojalyklarda ýetişdirilýän miweli we saýaly baglaryň, bedek agaçlarynyň, gülçülügiň meýdanlary barha giňeldilýär. Şeýle owadan gülleri ösürip ýetişdirmekde mary etrabynyň ýaşaýjylarym ihlatly zähmet çekýärler. Tejribeli bagwanlar gülleri diňe bir meýdanlarda ýetişdirmän, öýlerde, otok şertlerinde şeýle-de döwrewap ýyladyşkanalarda ýetişdirmekligem uslatlyk bilen başarýarlar. Tebigatymyzyň azaýyp bedegi bolan gülleriň dürli görnüşlerini, şeýle-de toprak we howa şertlerimize uygunlaşan papaya ösümligini ösdürip hatylalýarlar. Tejribeli daýhanlar özlerini döredilýän giň şertler üçin gahrman arkadagymyza, arkadaly gahrman terdarymyza alkyş sözlerini aýdýarlar.